77-nji jelese 95-nji ýyldan. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle Lukmanu libnihi ve huve ya'izuhu ya buneyye la tüşrik billah. İnneşşirke lezulmun azim. Sure Sure Lukman aleyhissalatu vesselam Lukman aleyhissalatu vesselam ştada öz ogluna bir näçe nesihat aýtýar. Şu bir nesihaty ki biz de öz oglan-uşagymyza şuny bermeklik gerek. Awalky nesihat tawhidiň hakynda. Şu tawhidi ki elhamdülillah biz şoňa ygrarymyz bar. Ulakam bir iftihar etýän zadymyz. Biz ehli tawhid diýip. Otam awal başdan Logman aleyhisselam da şuny ogluna tabşyrypdyr. Çünki şi tawhidiň meselesi oň mukabylynda şirk bolýar, beter ulakan mesele. Şu gadar ulakan mesele şu tawhidiň meselesi Pygamber Huda aleyhisselamyň özüne dogruja Allah Taala hitap etdi Sure-i Zümer'de. Ki Resul Huda eger sen ne şirk getirersen Hudaý Taalaga Seň pygamberçiligiň küllen batyl diýipdir. Kyýamatda-da sen biiman görden turjak diýipdir. Şu gadar pygamberimiziň etjek işi däl, hiç wagtda-da Hudaýa şirk getirmeklik. Ýöne şol mesele şu gadar möhüm bolansoň, pygamberimize Allah Taala şeý diýipdir. Ve lekad uhiye ileyke ve ilellezine min qablik le in eşrekte le yahbatanna amaluke ve letekunenne minel hasirin. Ve lekad uhiye ileyke, eý Resul Huda gatdan saňa wahy edildi Allah tarapdan. Ve ilellezine min kablik, awal senden geçen ady köpi 124 müň pygamber bar, şolaryň hemmesine wahy edildi. Näme wahy? Le in eşrekte ferezen. Eý Resul Huda, indi sen eger sen de Hudaýa şirk getirerseň, le in eşrekte, eger sen de Hudaýa şirk getirerseň, le yahbatanna amaluk, seniň amalyň hemmesi batyl. We letekunenne minel hasirin. Kyýamatda-da çyndan zyýan çekjek adamlaryň biri. Ýagny o dünýede iman ýok saňa diýen gürrüňi. Indi şuny pygamberimize Allah tebarek we taala şu forum aýdypdyr. Indi şu Hudaý Taalaň pygamberleriniň Allah Taalaga şirk getirmekligi haýsy bir adam diýip biler? Ki, Hudaýdan gaýryny çagyrmak şo diýip. Diýip bolarmy şony? Ki, pygamberler gelip Hudaýdan gaýryny çagyrsyn. Diýip bolmar hiç. Pygamberler gelip Hudaýdan gaýryny çagyrjakmy näme? Şu külli Kurany sen başyndan ahyr oky. Peştada şu bir şirki ki Allah tebarek we taala pygamberimizi gorkuzypdyr. Şu Hudaýdan gaýryny çagyrmaklyk, Hudaýdan gaýry sygynmaklyk, Hudaýdan gaýryny hazir nazir bilmeklik bu mesele däl şu musulmanlar. Ine bu da Logman aleyhisselam Şi bir pygamber ýalak adam şi. Pygamber diýerli-de başyňa. Indi şi gelip ogluna Ýa buneýýe we iz kale Lukmanu libnihi ýatla ol wagtyny ki Lukman aleyhisselam öz ogluna aýtdy, Ýa buneýýe eý meniň oglum, näme? We huwe ýaiduhu halinki şoňa nesihat berýärdi, Ýa buneýýe eý meniň oguljygym, la tüşrik billah. Allaha şirk getirme. Inne şirke le zulmun azim. Şirk ulakan bir zulum diýýär Allah Taala. Şirki we Huda hemme günäler bir ýerik, Allah Taala şirk getirmekde bir ýerik. Eý oguljygym, la tüşrik billah. Allaha şirk getirme. Ştada sen kelläň hutur etýärmi şi? Logman aleyhisselamyň ogly gelip Hudaýdan gaýryny çagyrsyn. Çünki biziň öz aramyzda towhid diýlende şu Hudaýdan gaýryny çagyrma mukaddes fakat. Sizden kelläň hutur etýärmi şi? Logman aleyhisselam ogly gelip Hudaýdan gaýryny çagyrsyn. Boljak zat däl ahyry. Gaýry mümkin zat şi. Pygamberler gelip Hudaýdan gaýryny çagyrsyn. Allah tebarek we taala da pygamber aýtsyn, "Leýin eşrekte." Eger sen Hudaýa şirk getirersen, pygamber gelip Hudaýdan gaýryny çagyrarmy? Boljak zat däl şi. Pes şi şirki ki Kur'anda Allah tebarek we taala pygamberleri gorkuzypdyr. O bir şirki ki Logman aleyhisselam Gelip oguljygyny gorkuzypdy, Şu nämäň gürrüňi musulman dogan? Sahabylar tawhidden nämäni düşünipdirler, şirkden nämäni düşünipdirler? Hudaýdan gaýry çagyrmakyň dogry däldigini gürrüň ýok. Alladan gaýry bizden habarly ýok. Habarly bar, ine iki sany perişde bar, kiraman katibin, ýa'lemune ma tef'alun. Ýöne mämur bular, fakat ýazýarlar ýöne. Başga wezipeleri ýok olaň. Lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi we min halfi. Öňünden ardyndan perişdeler bar. Ýahfazunahu min emrillah. Allanyň dessuryna görä şo perişdeler hefazat etýär. Daşdan perişdeler de bar. Habarly senden. Emma ellerinde hiç zat ýok. Şol perişdeler la ya'sunallaha ma amarahum. Allanyň nafermanyny etmeýärler. We yef'aluna ma yu'merun. Näme emredilse şony edýär. Olaryň ellerinde hiç zat ýok. Diňe Allah Taala bizden habarly. Habarly başda-da bolan bilen ellerinden gelýän iş ýok. Diňe Hudaýa sygynmaly. O bir mesele hal şo-da ýöne. Öwlüýalar, pirler, pygamberler ki bizden köne habary ýok. O ki mesele jüdägäne mesele. Emma musulman doganym ştada Logman aleyhisselam gelýär öz ogluna La tüşrik billah, Allaha şirk getirme. Pygamberimiz Allah tebarek we taala aýtýar, Leýin eşrekte, eger Hudaýa şirk getirerseň, seniň amalyň batyl bolar diýip aýtýar. Şu şirk näme şirk musulman dogan? Şu bir şirki ki şu wagt biziň öz türkmen aramyzda bolup dur şu. Ýöne biz ony şirk bilemzak. Biz ony bir edafa gürrüň bilemzak. Emma şony özüňe bassaň adama beter agyr degýär. Özüňe basaňda beter agyr degýär. Sen şu wagt ogluňma, gyzyňma, dosuňma, şägirdiňma, kargeriňma, Eliň aşagynda işläp ýören adamlaň bar. Sen kargeriňe iş buýrupdyrsyň, şeýtmeli, şeýtmeli, muny beýtmeli, muny şeýtmeli. Ikindin ara gelip görýäň, karger seň diýeniňi etmäpdir. Başga bir işler edipdir. Onsoň muny näme beýtdiň, falany aýtdy. Sen nägadar gaharlanarsyň şoňa? Yhlas şaýat etmediň bir güni, şaýat bir gün etmediň. Emma ertir buýurýaň ýamaşan şeýtmeli, şeýtmeli, şeýtmeli. Gelýän ikindara ýene hemme zat beýlesi beýläk. Näme diýersiň sen şu zada? Oglanyň şoňa iş buýurýaň. Falan iş etmeli ogul. Şu tasyny şeýdersiň, bu tasyny beýdersiň. Işi çykyp gitýärsiň. Işi öz ygtyýaryna goýýarsyň, gelýärsiň, dogry beýlesini beýläk edip goýupdyr. Näme diýersiň şoňa? Zybyrdadarsyň köwüş bilen ýa? Ýumruk gelermi yzyndan? Ýok däl, yzyndan ýumruk geler diýýär. Ha. Sät derset gelip ýetýär. Indi bolsa biz şuny özümize basamyzda, ysyny öňçe özüňe bas, ötmese kesekä bas diýip. Näçe öňçe özüňe bas, sen nagadyr biz narahat bolýas. Aýal bar bizde Allaň adyna halal bolupdyr. Şu aýal gelipdi bar ahim seň diýeniňe edenak. Iş buýrupdyrsyň, seň aýdanyňa görä-de gelip oturypdyr bar ahim başga biriniň aýdanyny edip goýberipdir. Muny näme etdiň? Palany aýtdy. O sen palanyýa görä meger bolmalymy sen? Indi şuny biz özümize basamyzda, biz şuny jydamyzak. Ýüregimiz ýarylyp barýar. Men diýemeden ak diýen. Men diýemeden ak diýen. Kimiň diýenini etdi? Özi diýenini etýä? Ýogsa halkyň aýdanyna görä. Musulman dogan şirki bu Huda diýenler şi. Ki biz Allah tebarek we taalaň hukmunyň mukabylynda mahlugyň hukmuny kabul etseň. Allah taalaň hukmunyň mukabylynda daş töweregindäkiniň hukmuny kabul etseň. 121-nji aýat 121-nji aýat Sureýe En'amda gelýär. 121-nji aýat Sureýe Tobede gelýär. Ve la ta'kulu mimma lem yuzker ismullahi aleyh ve innehu lefisq ve inne'ş-şeyatine leyuhune ila evliyaihim liyujadilukum ve in ata'tumuhum innekum lemüşrikun. Gürrüň nämäň üstüne? Damak çalynýar. Ine gurbatda damak çaljak biz. O sen Bismillah Allahu Ekber diýip şony çalmaly. Bir wagt ýadyňdan çyksa, hop onda ýene-de halal bolýar. Emma bilip durup at tutulmasa Allah Tagalaň ady bilip durup ämden şu halal bolmaýar. We şo zamanda Pygamber sallallahu wagtynda kafirler, müşrikler damak çalanlarynda Allahyň adyny tutmarlamışdyk, botlaryň adyny tutarlamışdyk. Ýa hemin tory çalyp goýbererlemişdikler. Allahyň ady ýokmuşdyk. Allah teberek we taala şada nehy edipdir şuny. Gabatda gulak as, towhidiň gürrüň şunusyna oýnaýar. Ol bir towhid ki Allah gana metlub, bizden isleýär Allah taala Huda peresti ki Allah gana makbul bolsun, Allah şuny isleýär. Ve la ta'kulu iýmäň mimma lem yuzker ismullahi aleyh. Ol bir ol bir damak çalnan maldan ki Allahyň ady şoňa tutulmapdyr. Şu damak çalnan maldan iýmäň. Ve la ta'kulu mimma lem yuzker ismullahi aleyh. Ve innehu lefisq. Şundan iýmeklik günäkärçilik. Ve inneşşeýatine leyuhune ila awliýaihim. Ynsanyň şeýtanlary, jynyň şeýtanlary weswese etýärler öz dostlaryndan ýaňa liyujadilukum. Siz bilen jedelleşýärler diýýär. Siz näme? Hetmin adyň Allaň adyny tutmalymy? Tutmaňda näme bolýar? Ha, damakda gan döküldi ki. Ýene bir zat siz bilen jedelleşýärler diýýär. Hop, şu bir mesele hukmy şer'i işdadyr. Şu bir hukmy şer'i Allah Tagalaň aýdanyna görä iýmelilerden. We in ata'tumuhum eger şu mesele-i şer'ide siz şu mahluklara taby bolsaňyz, halka görä diýip şuny iýseňiz. Halk aýdypdyr-da, Halyk aýtmadyr. Halygyň tersine halk bir zat diýipdi. Diniň tersine il bir zat diýipdi. We in ata'tumuhum eger siz şuny itaat etseňiz, innekum le müşrikun. Gat'an siz müşrik diýipdir Allah Taala şolara. Sahabalara la ilahe illallah düşünip aýdypdyrlar, Muhammed Resulullah düşünip aýdypdyrlar, namazy düşünip okaýarlar, Kurany düşünip okaýarlar, Allahdan gaýry mabutda tanymaýarlar. Resulullahny Resulullah bilýärler, Kurany Kelamullah bilýärler. Bahemin hal Allah tebarek we taala diýipdi, eger şu mesele-i şer'ide halal haramy, haram halal etmeklikde siz şolara taby bolsaňyz, Allah taala siz müşriksiz diýipdir şolara. Otam şola gara jany ýokmuş sahabalaň. Şola towhidden, Kurandan, dinden şuny düşünipdirler, bir Hudaýa görä bolmaly biz. Biz bir Hudaýa görä bolmaly. Huda peresti diýerler şi. Haýsy bir meselede Allah Taalanyň aýdanyna görä bolmaklyk. Lukman Aleyhisselam şuny ogluny bilýär. Ve iz kâle Lukmanu li ibnihi libnihi ve huve ya'iduhu ya bunayya ey oguljygym la tüşrik billah Allaha şirk getirme. İnne şirke le zulmun azim. Allaha şirk getirmeklik ulukan bir zulum şi. Sen indi ýaňky özüňe özümize basma bolduk da indi. Sen oglan şoňa kargeriňe zirdesiňe sen bir wezipe buýraňda saňa ters etýä, nagadar gaharyň getirtýä, nagadar naraz etýä. Sen Allah tebarek we taala maňa saňa Kurany beripdir, pygamberi beripdir, şerigaty beripdir, sünnet diýip bir zat goýupdyr. Biz indi gelip sada halka görä bolsak, nagadar Hudaýyň gözünden düşeris. Ile görä o da bir günde, iki günde, üç günde, belki şu ara türkmen zara ile görä bolubermelidir. E şu şirke bu Huda däde näme şi? He? Şu hudaperestimi ýa halkperestimi şi? Näme şi? Halka görä bolubermelidir, ile görä bolubermelidir. Dogruja halkperesti şi, fakat şuň boty kem şuň. Dogruja ilperesti şi, fakat boty kem şuň. Başga hiç zady kem däl şuň. Bir mesele-i şer'ide sahabalara Allah tebarek we taala eger şuny diýen etseňiz siz müşrik diýipdir. Şola towhid dogry düşünipdirler musulmanlar. Yzyndan Allah tebarek we taala sada tabşyrypdyr. We wassaýnal insana bi walideý ynsan tabşyrdyk öz ene-atasynyň hakynda näme etsin? Şoňa ýagşylyk etsin. Hamalathu ummuhu hasdan has taze näneň haky bar. Şu enesi göterdi şony wehnen ala wehn sussi bäde sussi. Şon bir aý, iki aý, üç aý şo zol agraryp gitýär şu ene. Ysgyny gaçyp gitýär şoň. Ýüregi bulaşyp gitýär şoň. Bilýäňmi? Göwresi agraryp gitýär şoň. We fisaluhu fi amayn. Iki ýylda maňa saňa süýt beripdir şu. Amma Allah tebarek we taala şu wesýet edip näme diýýär? Anişkurli we liwalideyk. Meňe şükür et, ene-ataňa-da şükürini ýerine ýetir diýipdir. Ileýýel masir. Öwrülip garşyn gelmeklik meni Allahdan ýaňa. Meň-de şükürimi berjaý et, Ene-ataň-da sylag-hormatyny berjaý et diýipdir. Ýöne bir däne ştada dahyl parantez gürrüň bar, şuňa habardar bol diýipdir. O-da näme? Towhidiň gürrüňi ýene-de. Ýene towhidiň gürrüňi. O-da näme? Şu ene-ata Allah tebarek we taala weze ene-ataň hakynda ene-atany beter haky goýaňda-da, has-da enäň haky-da beter goýaňda. Şu gelip ýene-de şu enaň-ataň Hudaý bilen pygambere ters buýursa, Ştada ene-ataň diýenini etmeli däl diýipdir Allah Taala. We in jahadaka eger saýy kuşiş etseler, şu walideýniň eneň-ataň ala an tuşrike bi ki maňa şerik getirmeklige diýýär Allah Taala. Ma leýse leke bihi ilm. Ylmyň ýok bir zadyň hakynda bileňak. Ştada eneň aýdan dogrumyka, ataň aýdan dogrumyka? Ştada Allaň aýdan dogrumyka bagyşla? Eneň-ataň aýdan dogrumyka? Kimiň aýdan dogruka? Fela tuti'huma diýenini etme şunuň saýy. Wagty ene-ataň Hudaý bilen pygambere ters buýranda şoň diýenini etmeli däl bolsa, pes bir halkyň diýenini etmeklik nagadar Hudaýdan daş düşmek. Iliň diýenini etmeklik Allanyň aýdanyna ters, nagadar Hudaýdan daş düşmek. We in jahadaka eger saýy kuşiş etseler eneň-ataň ala an tuşrike bi ma leýse leke bihi ilm Meni Allaha şerik getirjek bolýarlar. Meni Allahyň hökmüniň mukabylynda durýarlar. He? Halka görä boldurjak bolýar eneň-ataň. Ile görä boldurjak bolýar eneň-ataň. He? Fela tuti'huma diýenini etme diýipdir. Ýöne ha, we sahibhuma fid dunya ma'rufa gowluk bilen berhurdar. Eneň-ataňa üf diýmekde hakyň ýok. Sögsün, wursun, eneň-ataň her näçe gaharlansyn, Şoňa üf diýmekde hakymyz ýok. Emma diýenini etmeklik hakymyz ýok. Haçan Allah Taala bilen pygamberimiziň aýdanyna ters bolsa. Wettebi' sebile men anabe ileý. Ýalbarda gel diýipdir Allah Taala. Ýalbarda gez, ene-ataň diýenini etme. Näme boljak? Summe ileýýe merji'ukum, inälekem ölüm başyňyza geljek. Meni Allaha garşy siziň öwrüp gelmekligiňiz. Fe unebbiukum bima kuntum ta'melun. Siziň eden işleriňizi men ýekan-ýekan habar bererin. O taýda hesap-kitap, o taýda ene-atanyň mebnasyna däl. Enäň hesaby juda, ataň hesaby juda. Ýewme ýefirrul mer'u min ahihi. Ol kyýamat bir güni ki adam öz doganyndan gaçjak. Sen şu taýda doganym diýip tarapkeşlik etýärsiň. He? Doganym diýip damaryň galýar. Ol nahak-da. Seň doganyň Allahdan göňde. Seň doganyň şerigatyndan göňde. Seň doganyň dininden göňde. Ýewme ýefirrul mer'u min ahihi. Bu taýda göň tutsaň tut, emma o taýda adam gaçjak şondan. Ýewme ýefirrul mer'u min ahihi. Ol bir güni ki adam kyýamat gün doganyndan gaçjak. We ummihi eneňden gaçjak diýýär. Şu eneň bar şu eneň. Süýt beren eneň. Gujagyna alyp, şondan adam gaçjak. Göräýmesin meni. Sogap dilämesin menden. We abihi atasyndan gaçjak. We sahibeti düşekdeşinden gaçjak. We benihi oglan uşagyndan gaçjak. O näme diýip? Likullimri'in minhum ýewme izin şe'nun ýugni. Her kim öz başa diýýär Allah Taala. Onsoň şu taýda bar musulman dogan Esli hudaperestişi Allah teberek we teala bizden şu towhidi isleýär. Biz Hudaýa görä bolaýyk. Biz Yslama görä bolaýyk. Biz şerigata görä bolaýyk. Şon ýaradanymyz Allah Taala, iýdirip duranymyz Allah Taala, içdirip duranymyz Allah Taala. Eger şu 24 sagatda Hudaýdan gaýry bize bir zat berip duran bar bolsa, Biz şoň ybadatyny edibermeli. Hudaýdan gaýry berip duran ýok. Halkyň beren dadymçylyk, Halykyň beren doýumçylyk, berasa-da Hudaýyň berenini berýär saňa. O-da täze minnetde bar başynda. Işleýäňde sen hakyňy bermejek bolýar. Günlükçe hakyňy bermejek bolýar. Eger şi 24 saat ýaşaýyşda diýende şi bir ýeri tapylsa bize Hudaýdan gaýry bir zat berip duran bolsam işte. Gijämizi getirýän Allah Taala. Ýulijul leýl, gijäni salýar, fin-nahar, gündize. We ýulijun nahara fil-leýl, gündizimizi gije etýän, gijäni gündiz etýän. We ýuhrijul haýýe minel meýýiti, ölüp ýatan dänelerimizi direltýän. We enzele mines-semai ma, depämizden ýagyn ýagdyrýan. Weş-şemsu tejri li-mustakarrin leh, güni äkidip dur, ýamaşjadan, beýlden, gögüňden çykaryp dur, ýokardan dogurjak şo. Fälikul isbah, daň atyrýanymyz şo. Jagalel-leýle sekena, gijäni aramgäh eden şol. Weş-şemse wel-kamere wel-husbana, Aý güni belli bir nyzamy dagyk bilen aýlap duran, doguryp duran, batyryp duran şo. Ahrajakum min butuni ummahatikum, enelerimiziň göwresinden çykaran şo. We jaal lekum benine we hafada, oglan-uşagymyzy ýaradan şo, agtygymyzy ýaradan şo. He? Bar ýok zadymyz. Eferaýtumul ma'allezî teşrebûn, depeden suw inderýänimiz şo. Eferaýtumul eferaýtum ma tahrusun, bag-bakjalarymyzy gögertýän şo. Afaraýtum ma turun, ýakýan odumyzyň oduny şondan. Eý? Afaraýtum ma tumnun, birinden suw gelip, ýenäň göwresine bir suw gaçyp, bir damja suw döremekligi, şo suwy ýaratýan-da şol. Hemme zadymyz şo bilen musulman dogan, şol Allah Tagalanyň aýdanyny, diýenini bi hiç unwan mahlugyň mukabylynda musulman dogan kabul etmeli däldir. Esli towhid. Onsoň musulmançylykda sen şuny düşüneňden soňra, Oňam sen keňsäň açýaň, a musulmançylyk şula goý. Biziň üç däne muşkilimiz bar bilýäň. Biz üç zady düşünmäpdiris. Şu bizi bagyşla, bir bir adam bar ýoluň ugrunda gezip ýa, oň kim ogly bi? Samsyklap gezip ýa, palanyň ogly. Dädesini çekmäpdir diýýär. Dädesini çekmäpdir, samsyklap gezip ýa. Biz de şu üç zady düşünmänsek, dinimiziň gybalynda oturyp biz bar ahim muazana çeksele, Bir derňäp görseler biz samsyk musulman bolarys. Bular ne etýär eý? Bu kitaplar bir zat diýýär, özleri başga bir. Bolup ýörse jür gelen ak. Biz la ilahe illallah Muhammed Resulullah musulman doganym, biz düşünmän aýdyk. Biz muşkilimiz şoň üçin. Biz ertden agşama halk peresti edip gezip ýörüs, bilemiz ak. Halk ora bolubermelidir, halk peresti däde näme iş? Biz la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünüksiz. Biz namaz düşünmän okaýarys. Her namazda Ihdines syratal müstakym. Ýa Alla bizi dogry ýola sal. Syratallezine en'amte aleýhim. Ýa Alla şu nygmat beren adamlaryň we pygamberleriň ýoluny salaweri. Şehitleriň ýoluny salaweri. Her namazda, namazdan düşemizde näme? Ogul, ganymat bolsa bolar. Halk bilen işiň bolmasyn. O taýda pygamberleriň, pygamberler bilen halk bilen işi bolmapdyrmy? Pygamberler aýdypdyrlar, diýipdirler, rehmet çekipdirler diýne. Her namazda, Ýa Alla bizi pygamberleriň ýoluny sal. Namazdan düşende-de halk bilen işiň bolmasyn. Özüň bolsaň bolar. Dogry namaza ters. La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmändik. Namazy düşünmän okýanlygymyz derekli we Kurany biz düşünmedigimiz derekli. Kuran kitaby iman. Felýanzuril insanu mimma hulik. Ynsan kyýamata ynanjak bolsa, gözlesin nämeden ýaradyldy? Hulika min ma'in dafiq. Ol ýaradyldy şol böküp çykýan suwdan, şo şehwet suw aýtýar. Nireden çykýar? Yahruju min beýnis sulbi wat-taraib. Ol suw çykýar erkek adam biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Bu meselede maksat näme? Innehu ala rej'ihi lekadir. Bişek şol Allah ynsan öwrüläp direlmekligine set-derset kadyrdyr diýýär Allah. Kyýamat bar öwde diýýär. Kuran imana çyklaýar. Kuran imana tahkyky çagyrýar seni. Oýlan diýýär enekem sen şu diýýär. Sen owal şudyň diýýär Allah Taala. Men seni ýaratdym diýýär. Sen indi näme sen güman gelýär seň ýüregiňe diýýär. Ki men seni öwrüläp ýaratmaklyk da Allah Taala beter aňsatjak. Onuň şu taýda musulmandygyma inşallah himmet edeýli. Hemmejigimiz towhide görä ýaşaýly. Kurana görä ýaşamak, sünnete görä ýaşamak, asl towhidçi bir Hudaýa sygynmaklyga gürrüň ýok. Hetmin bir Hudaýa sygynmaly. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň, daýanjyň diňe bir Allah bolmaly. Ýöne zendigiň, reftaryň, kerdaryň-da Diňe Alla görä bolmaly. Otam şuny düşüneňde näme bolýar bilýäňmi? Şuny düşüneňde seň wujudyňdan tekepbur gitýär. Sen nägadar 24 sagat içinde Hudaýa görä bolmaly aňsat zat däl-de. Zol dawalaşyp gezmeli sen. Zol didinişip gezmeli. Aňyrda dur, men Hudaýa görä boljakda. Goýan akly seni. Hudaýa görä boljak onda goýan akly sen. Otam şonda wujudyňdan tekepbur gitýär. Şonda wujudyňa tewazu gelýär. Şonda wujudyňa pespällik gelýär. Şonda wujudyňa gorky gelýär. O biziň bolup berşimiz dogry däl-ow diýip. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we.